sizin işleyen yurdunuzda işe ya da okuğa girmeklik bardaki esasatlara aytıp bererseniz. Ne berde almazaga siz Amerika'da işleyen gittiniz. Yani Türkiye'nin bu taraf Amerika'ya işe gitmek için neyle etaplardan geçmeli? Ya da Türkiye'nin ya da başka SNG yurtlarda insanlar ne edip Amerika'ya işe gitmeli? Asıl yani başlarından yönü aytmak gerek kıyın, gittikçe kıyınlaşıyor. Hem sisteması bir etmeli işlerin birinci bu Amerika'nın tasdiklayan üniversitelerinin adları var. Bütün devletler boyunca şu liste üniversitelerinin adın bardığını bilmeli birinci. Bolmasa bolmaya mı boluyor? Men bilenim mesela tecrübeden bilen de Kazakistan'da okan biri var. Mesela şol Kazakistan'daki üniversitelerini şol liste sokturdu. Yani izinde böktü bir yıldan kem böktü. Yöne liste sokuldu boluyor yani. Boluyor eğer aliyen bilimi goğu bolsa üniversitet özü goğu bir üniversitet olsa bilim beriyen olsa sok boluyor liste. Ondan sonra başlaya 3-4 tane egzamin var geçmeli. USMLE diye United States Medical Licensing Exam bu yani Amerika'nın medikal lisenzi egzamini. Ve buna Amerikan bütün öz uçurumlara giriyor. Amerika'da o egzamine girmen doktor bolup bilmeyen yani doktor olmak için şu egzamine hukman girmen. Birinci bölüğü Basic Science primet dediğimiz yani köplenç fizika, kimya, biyoloji, anatomi, fizyoloji bölümlerden öyle. İkincisi test, ikincisi hem parça 7-8 saatlik testler. İkincisi klinik zatlardan çıkıyor. Üçüncüsünü az bilem yok maral has bu bilendir. Bu bizim dövrümüzde CS tip bir egzamin var. O yerde 12 tane otağı var. 12 otağda 12 tane oyuncu var. Onlar sana kesel oynaya. Sen giriyen, kesele görüyen bu video aşağıda zapis edilecek. Notlarını yazıyan. Sonra şu 12 keselden geçtin kabul ediliyor. Şu egzamini ayırdılar şu an. Ayırdılar. O Covid bilen ütkettiler öyklemiş o zada. Ön şeyle dez indi yöne TOEFL soruyor değil mi? Şoňa meňdeş Astraliýanyň nemesi var. Geçerlik sınavı diýip neme TOEFL'a meňdeş ýöne medical nemeler terminler. Şolary şonu tapşyrsam bolle inni siyasi ayırdılar da. Go yani bizim en zatlardan birisi şurada çevre dil gerek. Bir kesel aslında Go egzamin ayırdılar da birazcık bilemem aslında ne biraz doktor bol bilecekler bilmeyecek ama ayırayan bir egzamin yöne 90-99% geçiyordu selam egzamini. Ondan sonra berde üniversiteler var. Üniversiteler belli bir aspirantura için zat açıyor. Kota açıyor. Medicina, pediatria, nevrologiya, psikiyatri, anatomiya, patologiya bölümleri biraz ansatrak girmek. Yani halen boluyor. Hirurgiski bölümler çeresör kıyın, yani hirurgiyanın hem götörlük gidiyor. Mesela OB-GYN'ı vardır, obje hirurgiyası var, nevrohirurgiya, ortopedik, plastik, ya mesela surgery'ler, hirurgiyalar impossible'a yakın girmek dışarıdan gelenler için. Sebebi yılda ya bir sahne ya da 2 sahne dışarıdan adam alıyorlar. Sebebi Amerikalıların özleri kendisi bölümlerine. Ön biraz ansatrak da indi kıynalıyor. Sebebinem aydayın şeyle bundan 4-3 yıl önceydi. Yani Amerika bütün Med Institut'taki okuyucularının sahnini 2'ye götürdü. Ondan ön 36-35 min graduate yani uçurum beriyatı, o 40 mindən köprək pozisiya açılıyatı, dışarıdan gelenlere ihtiyaç vardı, aliyatlar. Hazır öz okuyucu sahne graduate 40 min geçti. Ve pozisiya sahnından kəm öz adamlarına yeterli yer tapan oklar. Şunun için dışarıdan gelenleri az alacak böyle yine de halen var girmek bolya yani girmek bolan oklar. Yani Amerika için diyen hani eğer
medisina isleýäniň o nessesiçe Amerikada medisina etmek isleýän birisi bolmasa bu yol kıyın yol. Men özüm girýänçä Türkiýeden gelip tä başlaýançam 4 ýyl geçdi. 4 ýyl ylmy gözleg etdim, oňa muňa yaranjak bolýan, hataljak bolýan, özüm görkezjek bolýan bir şekilde men opşy hirurgiyada aslında men bir näme diýin, bir gowy bir baht eseri girdim diýin, ýani kän bir dyrjaşyp girmedim ýani. Şoň üçin kıyın bir yol, geljekleri maňa kän soraýarlar da geljek näme edeli. Yani birinci karar vermek gerek. Yani 4-5 yıllap aylık alman, hiç saat etmen. Prost, yani näme deyin, işsiz, hiç kime gerek değil, adam bolup işlemeni kabul edýän. Kıynalmanı kabul edýän. Eger onu kabul etsen, soň belki onda da girme şansın yine de 60-70%. Yani eger hirurgiya isleýän bolsa, men görün aýdýan gelme gerekkä sebäbi çiris çür kıyın, yani girmek berde hirurgiya ve kalmak da kıyın. Yani aspirantura girenden soň yani spesializasiýa diýeriz residency berde, ondan soň ansat. Bir sistem aslında girip bilinme, ondan soň tutýarlar sebäbi berde doktor gerekçiligi bar. Özlerine doktor kän gerek, şoň üçin eger özlerinde berde aspirantura etsen ya da spesializasiýa etsen, özleri tutup kalýarlar, yani ondan soň işleri ansatlaşdyrýarlar. Maral goşuplar o has bu bilýär menden bu temalara. Meniň aýtjaklarym biriniň sesi ýanglanýar, menkide mıka. Yani şu başlaňda köplenç hiç kim iştat aýtman üçin ýa-da tejribe köp bolman üçin göni bilmän girýän bolýar. Men aýtjaklarym, eger Amerikada okumak, işlemek isleýän bolsalar, gaty köp zatdan siz nemetmeli bolýaňyz, ýok diýmeli bolýaňyz. Toy tomaşa diýdi, ýa-da maşgalaňyzy görmek diýdi, ýylla bir gedek diýdi, başgalar bilen diýdi, kafeýe gitmek, aýlanmak diýdi. Şo zatlary küçüllap ýatdan çykaraýmaly. Her gün 10 saat oturup okap bilýäňizmi? Yani ansat değil, 10-15 saat oturmak. Käbiri howa 2 aýda egzaminlerini tapşyrýar. Käbiri näçe aýda ýyllap tapşyryp bilmeýänler bar. Şo zada siz gaýylmy etmäni. Doktor almadyň diýşýär, hemme zat bolandan soň girip bilmänem bilýäňiz. Egzaminlaryň 3-nçisini tapşyrdym diýeli, her egzamin $1000 geçýär. Oňa hem puluňyz bolmaly. 3 egzamin tapşyrdyňyz, hemme zat etdiňiz, interwiwlara girdiňiz, ondan soň siz yerleşmäni bilýäňiz, inniki ýyla täzen taýýarlanmaly bolýaňyz. Şoň ýaly siz kabul edýäňizmi, özüňiz taýin şo zatlara. Biram diýşýärli, biz daşar ýurtdan gelenimiz üçin birazajyk berde diskriminasiýa da bar. Meselem, Ýewropadan gelenler bilen Aziýadan gelenler ýa-da Afrikadan gelenler, şolaryň arasynda da birazajyk diskriminasiýa edýärler. Sebäbi biziň okumuz, owadymyz kän gownlar ýetmän bilýär olara da. Şonuň üçin siz özüňizi görkezmek üçin ekstra dyrjaşmaly. Siz olaryň gownuny nemetmeli, käbir nemelem atanaýanlarym gidip ösümligini suwladýar saňa. Ýöne sen şol adamdan LOR almaly bolanyň üçin, letter of recommendation almaly bolanyň üçin sen şoňa gaýyl bolýaň. Sebäbi sen saňa wizaňy berýär ol adam. Saňa şol odadyny residency, aspirantura gidýän ýol açýar. Şolara da sen taýin bolup diýşýär, doktor almadyň. Başlaňyzda siz esasen şo tejribe üçin, residency'a girmek üçin tejribe alýan wagtyňyz size pul tölemeýärler. Siz tak doktor bolup işlejeňiz üçin muhit işläp şo residency üçin özüňize tejribe, men saňa diýär, neme berýän, hat berýän, niýe saňa karakteristiki berýän, niýe bolýar, şo saňa ýetýär diýär, men saňa diýär aýlyk tölejek gelýär. Bulam hemme ýerde, paşty hemme ýerde diýen ýaly Amerikada. Şoň ýaly, şoň üçin birazajyk maddi tarapdan hem özüňiz pikir etmeli. Men gidemde şo taýda biri maňa kömek edip bilermi, eneň ataňyz kömek edip bilermi, berde ýaşamak hem gymmat arzan näl. Biram siz berde tejribe geçýän wagtyňyz başga ýerde işlemek hem bolanok. Yani daşyndan işläp pul gazanaýyn, part time da diýseňiz, o da kanun boýunça bolanok, gadagan.
şoňal gaty köp özüňize gaty ynamyňyz bolmaly, gollawyňyz bolmaly daşyndan enen ataňyz ýa-da joraňyz, ýoldaşyňyz size ynanýan bolmaly. Hawa men sen ýanynda edersiň. Bolýa sen öz iýleşleriň ýa-da meselem Türkiýedaky nemelerin kursdaşlarym uja aspiranturany gutaryp, uja özlerine ýol saýlaýarlar, çagaly, çugaly bolýarlar. Uja bir olaryň bir durmuşy bar, sen şolardan 4-5 ýyl izde gelip bilýär. Sen şoňa razymy? Taýin müşahatlar etmäni. Käbirin kafirem bort bilýär, ýöne ortaça şo doktor almadyň diýşýärli bir näçe ýyl okuw gutaraňyzdan soň şoň üçin özüňize bir neme CV rezüme taýýarlamaly bolýaňyz, rezidensiýa girmek üçin. Köp tutdum başlaň aýtjaklarym şular. Biz YouTube'dan hem görýän agzalarga şonda şular ýaly soragy gide çykypdyr. US email tarapyndan tasdiklanmayan üniversitette medisina okuyan bolsaň, şoňa girip bilmeň başga ýoly barmyky diýär. Eger okuyan üniversitede şoň Men onu aýdaýyn, biziň üniversitetimiz tasdiklananokdy. Siz CFMG diplomat we şo USMLE edýän neme, şo egzaminlara neme diýän tasdiklayan, şo sertifikat berýän ýerde şolar bilen habarlaşyp şolaryň ýörükde e-maili bar. Men üniversitetim şoňa bu edenok, kabul edenok, siz nähili ýol saýlamaly, näme etmeliýäňiz? Onuň siz olar sizden näme tapaklar geçýäniňiz barada 6 ýylyň içindäki näme tapaklar o içinde nämeler geçýäňiz şolaryň dokumentasiýasyny isleýärler. Soň dekandan, direktordan goşmaça hat isleýärler. Olar size uja aýdyp berýärler näme gerekdigini. Siz şolary edişdirip Amerika owradýaňyz dokumentlaryny onun soň accredit edýärler. Siziň üniversitetiniz biraz wagt alýar, ýöne etip bolmaýan zatlarla şo edil siziň üniversitetiniz olaryň diýen zatlaryna uýan bolsa bolýar. Daja 3-nji dünýä ýurtlarynyň üniversitetlerini arkaýyn neme diýärler da accredit edýärler. Şoň üçin gaty kyn zatlar. Eger nemeseňiz habarlaşsaňyz şo neme bilen organizasiýa bilen. Maralyň sözüne goşaýyn, men häzir aramaram Somali'nin üniversitetlerine sabak karanına kavaklar bolýar, ýani Somali bildiňiz. Şularyň üniversitetlerinden eýem goşulanlar bar, şo spisiga. Plazma üniversiteti, ondan soň bärde Jazira üniversiteti, aşağı iň kaçyrylmalar. Ýani demek istediğim şu ýerden gutaryp çocuklar çykka gitdi gönmeli zada. USMLE'ye. Kazananlar da az däl. Yani o zatdaky Northern State'dakylardan state'laryň içinde ýaşaýan kendir Somali'den migrant eger bilen olsa. Yani almada da bir agda geçti. Maralamada aýtdy. Mene edil özüm paka o zatlaryň içine giren adam däl ýöne. Pa faktu şo bar we haýsy üniversitet okanyňyz tapady ýok. Hyjyňyz, arzuňyz orsorda da flagman в руки вперед. Karşı dünýäniň hemme üniversiteti bar, diňe täze açylanlar ýok. Aslında bu şu mana gelmeýär, o liste ýok diýeni ýok mana gelmeýär. Prosto o list meydana getirilenden soň açylypdyr o üniversitetler we belli bir ýazyşmaly, o liste sokulmaly edip bolýar. Ýani bu arada men bilenim Türkmen Döwlet Lukmançylyk Üniversiteti bar şotdaýdy. Men soň görende bar, ýani Türkmenistandan gitjek bolsalar. Bar men okup toran wagtym var. O da gyzykdan görüpdim biziňki bar eken olurundan probleminde. Men 2013-nji ýylda gyzykkan mana da gyzykkanmam. Bana siz şu an Somali'de diýdiňiz da, siz sağlyk goraýyşy işleýänsiňiz häzirki wagt. Siz o ýurtlara nädip gitdiňiz, sizem bir tejribenizi paýlaşsaňyz. Menki biraz hem komik hem uzakdan nälik tesadüf derdara kimiziň bir gowy tanýan dostumuz bar. Şonuň usulen bärleri geldik. Nälik gorly bir master class üçin, ýani soň menen bir entuziastyň biri security derejesini köpsü gözüňde tutup gelmeýän adam gatken, menem çykaýyp goýberdim. Soň geldik şu ýerde где-то 4-5 gün ertirden akşama çen master class verdik de tam tipo sen baýsy bärdäki okuwçylar kardiochirurgiýa näme diýini bilenok. Şunun menem profilini alan wagtyň bolşu desk kardiochirurgiýadan spesializasiýa geçen.
Soň çağlara seretdik, ullara seretdik, garaz şonýaly. Ondan soň wagt geçdi, bara gaýlandy. Ýene-de bärdäkler habarlaşdylar. Geljek misiniz? Zat men bir gapdaldan şu ozada işip bolan soňam şu bulanyňyz gerek diýdiler. Şeýdip çykdyk gaýtdyk da. Oňa çenme ondan öň men İstanbulda tümledim. Belli bir ara Pirgaranya'da bolup praktik gelesmem gelmedi garaz boşum ýolum uzagrak. Çylşyrmyrak gyska çaýdan wagtym yani tötenleýin dos oglanymyzyň üstü bilen şoň zady bilen geldik. Soňam galyk diýsek boljak. İzinize gaýtmagy planlaýarmy ýa-da aňarda galmagy planlaýarmy? Ýo men öz ýurduma bararym, men çaglarym aňarda. Özüm şahan atasy. Soň bir paka bärde şu özümiz üçin belli bir missiýany goýduk da. Eňkem popularizasiýa bilen zanimasiýa etmeklik, ýani genel hirurglar bize sereden daha ýeňilrek, потому что köpüsi gaty taýyr bilen baglanyşykly keseller geçenligi üçin olar etdirjekmi ýokmy diýip soraman, onu formalny soraýan, o bar ýa apensit tutandan soň op hirurgyň ýanyna barýan. Wrajdan parokly çagalar bar. Gower pesanlar, hemoglobin 200'den geçik gidenler. En atas çürtkesi getdirjeklerden tutdan kenne o hemme ýerde. Yani sen dünýäniň haýsy günjeginde bolay. Men Afrikada bir kürt gördüm. Türkiýede de bar şonu ýa-da. Kesinlikle Amerikada da bardygy belli şo. Soň biraz hem bildirmeli, da etmeli. Soň kardiochirurgiýa böyle kirurgik spesialistlere sereden daşy neyrochirurgiýa bilen deňeşdirende de iň ýaşy. Bizden ýaşdyňa transplantologlar bar. Soň halkyň köpüsi üçin ýürege de ödem hiç ile religiýoz konfessiýada bagly däl. Şu ýürege de ýa diýilimi dron ýeri soň adamlar bilen artykmajak şu. Meniň şonýalak vizionym, missiýonum bolan soň çykdyk gaýtdyk. Yani şonu bir az ekene edip bir ýola goýup bilsek, soň şu ýerde şo yerli oglanlaryň içinden bir iki tanany haça bir gyzykkanma döredip tapady ýok gitsin, olady Amerika gitsin, Norvegiýa, bärde popular направлениялар gitsin Türkiýa ýa-da gitsin Orsiýede şu imne kardiochirurgik gidip şu ýerden postupa edip okasalar, şu bir iki sanjak adam şonýalygyny taýin edip bilsem meniň missiýonum bitmiş. Şoň bilen çykyp ýene de ilme dolanamda da bolupdur. İstanbul'a baramda da bolupdur. Yani ondan aňatyny görübermedim. Paka bir ýyl toşna. Yani